Gepleyer Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, habarlar gündelüğümüze başlaýarys. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň MTS mobil operatory müşterilerini hasaplaryna bar bolan ulanylmadyk pul serişdelerini şeýle hem işçileşdirilmedik ekspres tölek kartalar üçin pul serişdelerini ýygyna gaýtaryp başlady. MTS Türkmenistan operatorynyň web saýtyna ýerleşdirilen bildirişe görä, ulanıcılar sişenme gününden, ýagny 17-nji oktýabrdan başlap kompaniýanyň şagamçalaryny ýüz tutup bellenlen görnüşdäki arzany resmileşdirip bilerler. Ýeri gelenine ýatlasak, MTS Türkmenistan mobil operatorynyň ýurtdaky hyzmatlary türkmen häkimetleri tarapyndan degişli litsenziýanyň möhletiniň uzuldulmanlygy sebäpli besedilipdi. Kompaniýanyň resmi beýanatyna bu arada şeýle diýilýär. Bölüp berilen radio ýygylyk geriminiň we käbir beýlik zerur bolan serişdeleriň ulanylmagy üçin ruhsatnamanyň hereket edýän möhletiniň uzaltmakdan ret edilmegi sebäpli Türkmenistanyny hereket edýän degişli kanunçylyklaryň talaplaryna laýyklykda MTS-TM hojalyk jemgyýeti tarapyndan müşterilerini aragatnaş hyzmatlaryny üpçün edilmegi 2017-nji ýylyň 29-njy sentýabryna togtadyldy. Statanyň soňy. Şeýlede beýanatda müşterileriň hasaplarynaky pul serişdeleriniň gaýtarylyp berilenden soň olaryň belgileriniň saklanyp galýanlygy we hyzmatlar gaýtadan üpçün edilmäge başlananyna olary gaýtadan ulanyp boljakdyk hem nygtalýar. Emma şol bir wagtda hyzmatlaryň gaýtadan ýoly goýulmagy urundaky alınıp barylýanlygy aýdylýan gepleşikleriň dowam edip etdirilmeýänligi, netijeleri barada häzirlikçe hiç zat aýdylmaýar. Soňky dören ýagdaýlar dogrusyna MTS kärhanasynyň baş idarasynyň wekilleri nähilidir bir maglumat bermekden saklandylar. Türkmenistanyň häkimetleri hem MTS-iň ýurtda alyp barýan işini degişli öz planlaryny henide çenli resmi taýdan ma'lum etmeýän gelýärler. Ýatlatsak, şu ýylyň iýul aýynyň ahyryna MTS özüniň Türkmenistanyň işlemeginiň şertleri boýunça türkmen häkimetleri bilen gepleşikleriň dowam etdirilýänligini habar beripdi. Şol pursat türkmen tarapynyň Ay Nazar atly täze mobil aragatnaş operatorynyň MTS Türkmenistanyň infrastrukturalarynyň peýdalanmagy ruhsat berilmegi baradaky lalaşygy teklip edýänligi aýdylypdy. Adatlyk radiosynyň ynamdar çeşmeleriniň maglumatyna görä, täze mobil aragatnaş ulgamynyň Ay Nazar ady, Aýnawat we Nazar diýen adamlaryň atlaryndan alınıp, olar mobil bazaryna ýurdun prezidentiniň ýakyn töwerekleriniň gollawy esasyna ýokurdan ornaşdyrylýar. MTS kärhanasynyň Türkmenistan nakil lisenziýa möhleti 2010-njy ýylyň dekabr aýynda hem uzuldylmany. Netijede Rus kompaniýasy ýurtda ýylaty mobil hyzmatlary bilen üpçün etmek boýunça 2005-nji ýyldan bäri amala aşyran işini togtatdy. Emma muwaramazdan 2012-nji ýylyň iýulynda MTS özlerini Türkmenistanyny işlemek üçin ýene lisenziýa berilendigini aýtdy we iki tarapyň kanuny şikaýetleriniň ýatyrylandygy ma'lum edildi. Şol pursat 5 ýyllyk şertnama gol çekildi we şonu belli bir şertleriň ýerine ýetirilmegi bilen bu lalaşyň ýene 5 ýyla çenli uzaldylyp bilinjekdigi aýdylypdy.